Eger bir gün şaňlamasa gulagyň, bu dünýäde men ýoklugymy bilginiň. Guramanka mazarymyň topragy birje gezek hoşlaşmaga gelginiň. Gelip ýuwaşşadan epseň dyýdyňy bir pursat ýatlarsyň söýen gyýdyňy diýersiň. Kim aýdar, kim okap berer soňlanmadyk söýgüýmediň ýyzyny. Garşyňda duraryn, bakyp ýüzüňe. Aýrylyk perdäni atyp ýüzüme, şemal bolup saçlaryňy syparyn. Eşitsem de jogap bolmaz sözüňe. Gurban Nazar Ezizow.